Tamdyr gadymy döwürlerden bäri türkmen halkynyň agdy birliginiň, jebsizliginiň, özara hormat sylygynyň nyşany saýlýar. Rowayatlaryň birine il agdy birligini kesgitlejek bolýan aýry ýurtly hanyň owadaky tamdyryň näçedigi bilen gyzyklanynygy barada şeýle diýilýär. Gijäniň ýaryna ýüzüni garanqa tutup gelen gaýry duşmanlar türkmen oğuz taýparlarynyň kurun owa bolup berleşen ýerinde dağlaryň etegine çadırlar dikdiler. Karanqyň içinde odun başyna oturan Han Barak gözüni otdan ayırman bir nokada seredip oturdy. Çopan yegdi getirin. Dida çok. Bu Türkmen bağlasından yekagı söz alıp bilmersiňiz. Gözler aydıp duram. Şona bildin Han Barak. Türkmen oğlundan artık söz alıbilmersin Han. Ne gördünüz mü? Bu hatta bizim adamıdan bilýär. Siz göli, Browan tamdyrynyň näçedigini ne sorap, ne aňtap bildiňiz. Icada verin Han ağa. Kellesini alayın. İncigini at depmiş. Gayratyňy sögüş meýdanyna görköz. Leppe Han ağa. Ana. Ruhsat berseňiz bu ýygdy. Owasyny eltip tamdyrlarynyň yekän näçedigini bil gaýday. Kellesine sapan naşı degmiş. Maň diýen zadyny. Näme? Kelleň alrasyň gelýärmi? Hey, men kimler bilen söwüşe çykyp ýördüm. Han ağa. Näçedigini bildik. Näçe eken? Tutuş kurana olup bir tamdır ulanýan ekenler. Tutuş owa bolup bir tamdyr. Beýle bolsa, ol owa gaty agdy bir bolmaly. Han ağa. Oň ýaly bolsa tizden tiz çödaly Han ağa. Tekirle gaýdaly. Hey, onmasy. Düşünmänsiň sen onmasy. Egerde yekece tamdyr bolup, bütün owaşondan çöregi ýan bolsa, onda şol owaň adamlarynyň juda agdy birligidir. Müňmasy, Dinleyen Han ağa. tezden tez goşuny ýygyna dola. Leppe Han ağa. Gideliň. Han ağa. Çopan nädeli? Çopany boşadyň. Sürtüne meýdina gaýdyp beriň. Şeýtmesek, dagdan aşýançak barymyzyň läşmedi çöle terip itowşa şam ederler. Düşündiňizmi? Görüň. Baltyň eturdy Türkmen. Hey, züwwetdinler.
Ene toprak, ata vatan. Bular mukaddeslik. İl halkımızın anamına enenin ihlasy bilen mehrine eýlenip bişirleýän türkmen çöregi. Saçak, tamdır, duz tağam mukaddeslik hasap edilýär. Ene hormat goýuşymyz ýaly bu mukaddesliklere hem hormat goýýarys. Türkmenistanyň gahrymany hormatlar kadağımız Gurbanyly Berdimuhammedow. Gahrman arkadağımı ruhum eden qymmatlyklar, ýagny örejilik we awadanlyk bilen baglyk garaýşlar biziň halkymyzyň durmuş filosofiýasynyň esasy bolýar diýip belliýär. Alim arkadağımyzyň şu ajaýyp pikir garaýşlarynyň many mazmunyny türkmen halkynyň tamdyr medeniýeti bilen baglanşykly durmuş hakykatynyň misalyny aýdyn gözetdirmek bolýar. Türkmen halkynyň dep desturlary baý, hemişe durmuşa ukuyuply, şonuň bilen birlikde de milli özbolşulygy bilen tapawutlanýan tamdyr medeniýeti bar. Türkmen halkynyň gadim döwürlerden bäri dowam edip gelýän insanperwerlik ýörelgesiniň ýol ýodalarynyň şu tamdyryň başyndan başlanýanlygyny şu filmiň üstü bilen siziň dikkatiňize ýetirýär. Şonuň üçin milli medeni mirasymyzy gorap saklamak hem dänim geljekki nesilleri ýetirmek babatdaky baş ýörelgämiz şu filmiň içinden ýerşarga çolup geçýär. Tamdyr salmagyň gyzgalanly mewsimi Tomsun jokrama ıssysydyr. Tamdyryň gumuny, ýerini, ölçegini saýlamak ukuyup başarnyklygyna, üşüklüligi talap edýär. Tamdyr salnanna selini örmek üçin niýetlenen gum ekrançylyk meýdanyndan alınýar. Türkmen alimi Sultanşah Ataniýazowyň berýän maglumatlaryna görä, tamdyrlyk laý edilýän gaty we ýokary hilli topragyň toýun diýen ady ir eýýamda toý bolup, onuň ýerine goşulan un at ýasaýjy goşulmadyr. Agla we şiwelerde we türki dillerde toýun sözüniň ýerine sakkyz sözi ýörgünlidir. Türkmen diline bolsa oňa şıkkı hem diýilýär. Tamdyr üçin ulanylajak ak toýun serasaplyk bilen arasalanýar, elenýär. Suw bilen özleşdirilen palçyga köne samanyň külkesi, halynyň gyrnysy hem geçiniň çöpür goşulýar. Palçyk taýarlanandan soň bir düzüm möçberinnäki selin oňa puk toplanýar. Bu işte tamdyrça rahmet söýür. İşini bilýän kömekçi ýaş gyz gelin ýardam berýär. Türkmen zenany toýundur suwuňa köne saman külkösiniň garnysy bilen ençeme ýyllaryň dowamyna gyşyň aňdagyna Tomsun jokrama ıssysyna miýdemän maşgalanyň iň söýgüli tagamyny bişirmäge hyzmat etýän destan ýasaýar. Ol ýoşluk bilen seliniň palçygyny syýryp, sygyr guýruk ýasap tamdyrça awdadýar. Tamdyrça denan meniň elimdäl ökde denanlaryň elleyip işe başlaýar. Kulalçylyk senediniň piriniň ýoluna bir tamdyr çörek aýdylyp, sähetli un tamdyra başlanýar. Tamdyrçysy halkyň ören filanýan adam hasaplanýar. Ol halallygy we beýik adamkärçiligi bilen tanalýan denandyr. Ol öz işini teki ýerde tegerek çyzyk çyzmakdan başlaýar. Soňra çyzygyň üstünden binýatlyk kerpiçlerini goýýar. Bu hili yeňilýip ta işlerde eneler ýaş gelin gyýlaryň kömeginden hem peýdalanýarlar. Ýaşlaryň iş öwrenmegine ýol açýarlar. Gadymy senediň gitmezliginiň aladatyny edýärler. Tamdyryň süňňi, durky, görkü we onuň berkli, onu salan adamyň gylyk häsiýetiniň durnuklygy, eliniň puhtalygy, il içindäki mertebesi, hormat syýlaglygy bilen baglanýanyna ynanylýar. Tamdyryň başyna her kim baryp bilmez. Onu salmak ýörüýte ynam bildirilen zenanyň ýol başlygyna alınıp barlýar. Ýagny tamdyryň örümine belli aýallar girip bilýärler. Tamdyr salýanlara tamdyrçy diýilýär. Tamdyry arasy we teki ýerde salmak sogap hasap edilýär. Tamdyr ýarym metr iňlikde örülenden soň iş besedilýär. Yılların ne tamdır tırsek oynagallı. İnne bir küçükün özü guğrayansa garaşalı. Sizin kalan zatları yığınıştırın, ehli zatları. Son bir küçükünden gelip iyidin devam eder.
tamdır bir günne yatalmaya. Palçığa gowunu yetenden kem-kemden tamdırın durkuny ýokary galdyryp ugraya. Bu işdeden anın 3-nji ukuyu öz-özünden açylýar. Kem-kemden ýokary galýan täze tamdyr ýenanyň ihlasy netijesine taýýar bolýar. Ene. Ece, Wee, palçıklı çıraydım aydım. Ay Mayacan, tamdırın palçığı sıçrap yüzüne değse ol dövletlin nisandır. Türkmenlerimizin aýtmadyk zady ýok. Köp töterlikler ýaşylyga ýurlaýanlar. Türkmenlerde tamdyry bede bermek kän bir oňlanmandyr. Tamdyryň diwarlarynyň bedegi hökmünde diňe dağ goçunyň şahynyň şekil taýlanyp alınıpdyr. Goç şahynyň nahy esasy many tumoryň wezipesini ýerine ýetirmekdir. Çünki halk arasynda goç şahy bela beterden gözden dillen goraýa diýen ynam bar. Şeýlelikde goçuň şekli gözellik we goro alamaty bolan many mazmun bilen utgaşdyrylypdyr. Bütün türkü halklarda bolşaýaly türkmenler üçin hem keramatly hasaplanýan goçuň şahy hallarymyza, gelin gyýlarymyzyň el işlerine has ýygy gabat gelýän nişanlaryň biridir. Tamdyrymyzda howullarymyzyň derwedelerine, ýaşaýyş jaýlarymyzyň bedeglerine goç boýnuzynyň goýulmagy hem häzirki döwrümizde hem bu desturlaryň berk ornaşmagy ata-baba däplerimiziň dowamytyndan nişanlar. Körük tamdyryň içinde ýanýan oduň şemal çekmeginde we soňra onuň içindäki külü aýyrmakda peýdalanylýar. Tamdyrda ojokda ot gorsalýan, ölçerilýän agaç ýa-da agaç taply demire kesew diýilýär. Türkmen dilinde tamdyryň goruny garyşdyrmak üçin ulanýan kesew bilen bagly bir näçe aňlatmalar bar. Egri kesewi el köýdürmez. Kesew uzun bolsa gol ýanmaz. Tamdyr ilkinji gerek ulanylsa, onuň süňüni ýylatmak işi bir kemsiz we takyk amala asyrylmaly. Şoň üçin täze salynan tamdyrda ot ýakylanyna siratap çemeleşilýär. Haýal ýanýan ot bilen süňi ennigan gyzdyrylýar. Çörek pişirmek üçin tamdyrda ýakar ýaly odun çöpe tamdyr tow diýilýär. Tamdyr tow üçin ýörüte ownukly ýerli uğur çöp çalam, gowaça çöpi, üdüm çyýbygy diýen ýaly odun masylyp goýulýar. Tamdyr keramatly, mukaddes zat. Şoň üçin oňa salynýan odun hem arassa bolmaly. Odun arassa bolmasa çörek ýapylanyna sıyrylyp gaýdar. Halk arasynda odunyňa aýama nanyň söýme diýilen aýtgy bar. Tamdyr gowy gyzmasa, çörekleriň arkasyny dolu bişirip bilmän soňra tamdyrdan goparylan çörekleri söýäp bişirmeli bolýar. Tamdyra girenlerine genlerimiz ýaşmagynyň çow bilen ýüzlerini örtýärler. Enelerimiz, genlerimiz ýuň saýallaryna, ýuň daranlaryna, tamdyrda çörek pişirenlerine, çaň tozundan gorunmak üçin ýaşmaklaryny burunlarynyň üstü bilen örtýärler. Oňa omrakoy ýaşynmak diýilýär. Türkmen diliniň düşündirilişli sözlügine omrakoy diýen sözüniň bir näçe manysy bilen birlikde ýokarrakdan burnuň üstünden ýaşynmaklygy omrakoy ýaşynmak diýilýänligi bellenilýär. Tamdyr hakyndaky gözlegler bilen söhbetdeş bolanmyzda alimler oň türkmen dilinäki tendirmek sözünden gelip çykýan bolaýmagynyň mümkinligi hakyndaky çaklamany orta atdylar. Bu çaklama bolsa Kaşgarlynyň sözlügine gaýta-gaýta ýüzlenmegine getirdi. Şeýlelikde tamdyr sözüniň ýakmak, tutaşdyrmak manysynyň barlygy hem öwrenildi. Kaşgarly tamdyr sözüni ol tamdyrdy, ol ýaktyrdy diýip sözlem içinde hem getiripdir. Türkmen diliniň düşündirilişi sözlügine tendirmek sözüniň çala bişirmek manysy bar. Tamdyr sözü bizim birazcık Türkiye dilimizde tendir, tenmek, bişmek. Tendirmek diýilende odun üstüne goýulmakda, odun çoğunna goýulýar hamir. Şoň üçin tenýär atady, tenmek manysynda. Ol odun göskünün gatnaşygyna däli, onuň çoğunun
təsirini bişirilýänimiz üçin onu tendirmek diýilýär. Tamdyr esasan çörek pişirmek üçin ulanylýan gümmez şekilli desga. Türkmen dilinin düşündürüşlü sözlüğünü tamdırın diňe çörek pişirmek üçin toyun palçykdan ýa-da kerpiçden depese açyk gümmez şekline ýasalýan ojak diýip bellenilýär. Tamdyr ol dünýäniň ençeme halklarynyň diline şowur görnüşde, şowur maňynda diýen ýaly aňladylýar. Türkmenlerde tamdyr, Araplarda ta'nur, Parslarda tenur, Azerbaycanlarda tendir, Özbeklerde tandır, Ermenilerde tonir, Gruzinlerde tone, Hinnilerde tandur, onu pişirilýän tagamlara bolsa tandir diýilýär. Mahmud Kaşgarlynyň Diwanu Lugat et-Türk, Türki dilleriň diwanı adly sözlüğünde tamdyr bilen bagly ençeme maglumatlar berilýär. Kaşgarlynyň kitabyna salgylanan alim Sultan Şah Atanyazov Türkmen diliniň söz kökü Etimology sözlügi adly kitabyna bu sözüň many mazmuny hakynda şeýle diýilipdir. Tamdyr gadymy türk halklary odu we onuň ýalyna tamdu diýipdirler. Kaşgarly tamdyr sözüni ot ýak, tutoşdur manysynda ulanypdyr. Ot manysynda hakykyga çekimliliği tam sözü Dogdogyň türkmen dilindäki tamtamu, ýakyjy, ýandyrjy, köýdürjü diýen adyna saklanypdyr. Tamdyr adalygatynyň ilkinji durbölegi hem iri ýamlarda dur görnüşinde bolup, ol ýan-ýan manysynda ulanylypdyr. Türkmen diline ulanylýan tamdyr sözüniň hem ot bilen baglanşynyň bardygy göz öňüne tutulsa, tam köküniň ýanmak manysyny aňladýanyny anyk aýtmak mümkin. Jeytun medeniyetiniň oturumly ýerleriniň ählisine gadymy ekrançylyň bolanlygyna şaýatlyk edýän däne arasalaýjy enzamlar, agaçdan ýasalan oraklar we däneleriň galyny tapyldy. Şol tohumlar Oxford Üniversitetiniň laboratoriýasynda içkin barlygyndan geçirildi. Sonra 8-11 müň ýyl mundan ozal türkmenleriň ata-babalarynyň ýumşak bugdoýyň medeniýetleşdirilen görnüşlerini ýetişdirendikleri ýüze çykaryldy. Türkmenistanyň taryhy barada aýdylanna gaty ýerde öregdiýär. Bundan 9-10 müň ýyl mundan ozal Gunmatar Türkmenistanyň şäherlerini taryhda belli bolşy ýaly damdam çeşme, 1-2 Jebel gowaklar, gaýly gowaklar ýaly belli taryhy ýerler bar. Bu arada ilmiň haqqy bolnary gahma qadamy türkmen medeniýeti adly kitabyna da aýratyn bellenip geçilýär. Jeytunly ýaşaýjylar dünýäde ilkinji bolup şäher medeniýetini döredöndirler diýip aýdýar. Hakykatdan ham Vadim Mihail Masowanyň geçiren galwataş işleriniň netijesinde bu aýdyň mawsud edildi. Bu ýerde ilkinji bugdoý tümmülleriniň ekilip ýylla hasıl alyp başladylar. Jeytunlar Binäýal sumotynyň bir hatarda häzir güneşini saklanyp galan türkmen mukaddesdigi saýylýan mukaddes tamdyryň düýbüni tutdular. Aýratyn bellälik zatlaryň biri hem Jeytun medeniýetiniň ýaşaýyş saýyna girende olaryň sağ gapdalyna sağ duýulugynda ilkinji tamdyra meňdeş ojagyň ýasalmagy. Şol ojakda häzir güneşini taryhçy alimler tarapyndan nämäniň geçirildiği taýýarlanandygy belli däl. Emma şol ojaklaryň ýeriň ýüzünde adyjyk ağzy egreldilen häzirki türkmen tamdyrlaryna çalymdaş, emma kiçiräk tamdyrlaryň kemale gelenini görkezdi. Ine misal alyp görsek, äne ýadyatlaryna geçen asyryň başlaryna 1904-nji ýylda Amerikan arkeologu Rafael Pampeliniň geçiren galwata işleriniň netijesinde köp san gymmatlar bilen bir hatarda dünýä gymmatlygy hasaplanýan kömre öwürlen bugdoý dälleriniň ýüze çykarylmagy türkmen topragyna bu bolsa hakykatdan hem türkmen topragynyň bugdoýyň mekanyny ýene bir ýola suwd etdi. Mundan başga türkmen tamdyryaly el degirmenler hem has ilki döwürlere degişli boldy. Merwden we Köne galadan biziň eramyzyň 3-nji asyryna degişli el degirmenler tapyldy. Odol daş oguşda oğlan däneden näme pişirendiklerini anyk aýtmak kyn. Belki ýarmadyr dänik ýaly zatlar pişirip mydar edendirler. Ýöne inni degirmenlerden çykan unuň peýda bolmagy bilen
Yalpıllap duran çöreklerin bişirilip başlananlığını saklamak mümkündür. Bizim pikirimizde Türkmen tamdırlarının has yönü köce görünüşleri barıp şol zamanlarda yüze çıkıptır. Tamdırı kadim döwürlerden bäri selinden bu yondan, daştan, kerpiçten we paskadan galdırmak ýörgüllü bolupdyr. Yerli aýratynlyga görä häzirki döwrümizde hem bu däp dowam etdirilýär. Ähli bizim bilişimiz ýaly Türkmen halky taryhda köp kanunlar ötdi. Demir işläp bejermekler bir hatarda kulağaçylyk sunwatyna daýrekden ähmet berdi. Kulağan tamdyr taýýarlanyna ýerin bir beýiklik soňra takyrlyk taýlanyp alınýar. Şeýlelikde şol takyrlykda, şol beýiklikde kulağan tamdyryň belli bir ölçegi alınýar. Soňra şol kulağan tamdyr ýasalanyp kulağan tamdyr ýani ýarty ýylyna çenli şol ýani egrilip galýan çägine çenli kulağan tamdyr ýani ýasalýar, taýýarlanýar. We şundan ýokarda ýani ýarty ýylyna gelenden soň aşağı bölegi guwrar ýaly iki çun saklanýar. Kulağan tamdyryň ýani içine egrilip başlaýan şu ýokarky bölegi yani iki çundan soň aşağı dol guwrandan soň şu ýokarky bölegi taýýarlanýar. Kulağan tamdyr adydan belli bolşýarne görýärmi? Adam ýani munyň agyrlarynyň ullukan, hum kuýda meňdedilmeginiň özünde de ýa kulağan tamdyr diýip aýdylýar. Yani edilipne şu tamdyryň ýerňegini görseňiz Türkmen halky taryhda köp san döwletler boldy. Köp döwletler şahatlar emele getirdi. Şol şahatlarda da öz goşly kulağaçylyk sunwaty emele geldi. Ine şu görýärmiz. Odol akarmış arq akan ýerden diýişýär ata-babalarymyň ine şul ýerine Türkmen halkynyň döreden Pars we Şah döwletine ýani ullukan humlary ýasalanna ýa ullukan humlar ýani taýýarlanna kulağaçylyk tarapyndan ine şunun ýaly ýerňekleri bilen jahillenipdir. Ine kulağaçylyk sunwatynyň ýani Pars döwrüne şunun ýaly jahillenmeginiň özi. Häzirki wagtda bir manyny, şol wagtda bir manyny berýär. Ol döwürde ýani şeýle ullukan humlaryň agyna ýani derden ýasalan ýapgyçlar bilen ýüp bilen ýani bular gysylypdyr. Çäklendirilipdir. Ýani Pars we Şah döwrüne ýasalan humlardy. Edil häzirki wagtda ine bu hem owadanlyk berýär, hem ýani şu tamdyryň agynyň ýumurulmagynyň, ýani bölünip, döwülip ýykylmagynyň öňüni alýar. Ne görýärmi? Umman Türkmen halky islendik bir zat döredeni ýasanyny hökümat uratdy, şonuň taryhyna hem de ähmetini ullukan ähmet berýär. Tarih ilimlerinin doktoru Yegan Atagariýewiň Taryhda galan ýyllar adly kitabyna biziň türkmen tamdyrlarymyz barada da ýatlanylýar. 1961-nji ýylyň Tomuz aýlary Şährisamda arheologlar tarapyndan gazu barlyk işi geçirilýär. Şol gazu barlyk netijesinde ýaşaýyş saýlaryň 14 sanysy gazylyp görülýär. Şolardan 10 sanysy 12-nji, 13-nji asyrlara, galan 4-si bolsa 14-nji asyra degişligi anyklanylypdyr. 12-nji, 13-nji asyrlaryň başlaryna ýaşaýyş gurulşygy Şährisamda öz döwrü üçin giň gerim bilen ýaýbanlanypdyr. Şäherde kerpiç pişirilýän kureleriň, küýde pişirilýän tamdyrlaryň onlarçasy işläpdir. Her bir hojalykda ýaşaýyş saýlary bir näçe otoglardan ibarat bolup, şolaryň her haýsy bir maksat üçin niýetlenilipdir. Jaýlaryň otogynaky tekçilerde bolsa çıra, çäýnek, käse ýaly öý goşular goýulypdyr. Ýaşaýyş saýlaryna gazma tamdyrlar, ojoklar bolup, olar hem çörek pişirmek üçin hem de ýyllyk üçin peýdalanylypdyr. Şeýle tamdyrlaryň, ojoklaryň agydy jaýyň aşaky gatyndan ýokary unçokly bir saýlanmandyr. Gadimy Şährisamda şuun kunlaryň gazu barlyk işleri alınıp barlýar. Türkmen tamdyrynyň taryhy buğdoý dänetiniň gadymlygy bilen baglydyr.
Gahrman arkadamyzyň bereketli Türkmen saçagy atly kitabyna biziň eýýamyzdan öňki 3-nji müňýyllyga çenli ata-babalarymyz buğdoýyň ýokary hasylly sortuny ýetişdiripdirler. Häzir ol ak buğdoý diýilip atlandyrylýar. Dinarlarymyz tamdyra çörek yaparlaryna pir pohta men yapaýyn sen tota diýip yapan çörekleriniň gaçmadlygyny dile edipdirler. Ananja göre dilegler hem kabul bolupdyr. Tamdyr hakyna Türkmenistanyň gahrymany Şahir Gözel Şagylyba biz tamdyryň başyna atly goşgusyny şeýle diýe. Irsgalyň gözüdür tamdyryň başy. Mehriň özüdür tamdyryň başy. Päklik, mukaddeslik, mehribanlykdyr. Issylyk, hosarlyk hem ýakynlykdyr. Çemçe, çanak, bütün owa şo ýerde namaz, ihlas, ökünç, toba şo ýerde. Gahrman arkadamynyň ýatlamalarına öz durmuşynyň iň ajaýyp pursatlarynyň tamdyryň başy bilen baglylygyny beýan edýär. Howlymynyň bir çetinde ullakan tamdyry bardy. Ejemzan günaşa diýen ýaly tamdyra çörek ýapýardy. Her gedek hem gyzgynjak çörekden goňşularymyza paýlaýardy. Şonda kiçik ýamyň eline bitin çöregi berip, ýarty çöregi hödür etmegiň türkmençilikde halanmaýanlygyny gurrun berýärdi. Hödür eden ýarty çöregiň ýarty ırsgalyň, bitin çöregiň bitin ırsgalyň. Şoň üçinem ırsgalyny bölmeli däl. Bitinligine berseň, uly ırsgal saňa gaýdyk geler. Bir bereketiň artar, diýilmeginiň manysyny düşündirýärdi.